Peterburg Halkara Iqtisadi Forumunun baş mowdugy umumy gymmatlyklar häzirki zaman ötüşiniň büniýady diýilip atlanyrly. Bu bolsa dünýäň 50-den gowrak ýurdunyň wekillikleriniň gatnaşmagyna forumda umumy adamzat ähmiýetli meseleleriň çözülmegine ähmiýet berilýändigini aňladýar. Yurdumyzyň wekilçilikli toporunyň agdalary Sankt Peterburg şäherine saparda bolmagynyň çäklerini ýokary derejede geçirilen duşuklary gatnaşdylar. Muň özi iki ýurduň arasynda deň hukukluluk, birek-birege hormat goýmak we taryhy taýdan ýola goýulan gatnaşyklaryň esaslaryna dayanýan iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm uğru bolup durýar. Duşuklarda bellenilşi ýaly Türkmenistan bilen Russiýanyň hyzmatdaşlygy giň uğurlary öz içine alýar we ägirt uly mümkinçilikleri eýedir. Gönü gatnaşyklaryň ýygyderli ýola goýulmagy we iri forumyň şäherlerine hyzmatdaşlyk bar bolan mümkinçilikleriň durmuşa geçirilmegini şertlendirýär. Bu bolsa iki tarap üçin bähbitli gatnaşyklaryň mundan beýlägim ösdürilmegine giň ýol açýar. Netijeli we işin ýagdaýda geçirilýän duşuklaryň ýygyderli häsiýete eýe bolmagy iki taraplaryň gatnaşyklary we umumyň hoşniýetli hyzmatdaşlygy mundan beýlägim pogtalandyrmagy ýardam berýär. Şunu iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toporunyň alyp barýan işine möhüm ornuň değişlidigi bellenildi. Türkmen wekiliýetiniň agdalary häzirki döwürde Türkmen Rus hyzmatdaşlygynyň ösüşiň has ýokary derejesine çykandygyny bellädiler. Şunu netijeli gatnaşyklaryň Russiýa Federasiýasy bilen söwda ykdysady we medeni ynsanperwer ogurlarda hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem ösdürilmegine we onuň netijeli häsiýete eýe bolmagyna ýardam berýändigi bellenildi. Muň özi ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň jemleri boýunça gazanylýan ulalaşyklaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şoň bilen baglykda özara saparlaryň ýygyderli amala aşyrylmagynyň iki taraplaryň gatnaşyklary işeňleşdirmekde ähmiýetli digini ýaly.